Vay. Kuvatmıyorum. Şu kadar sıptırmayan meten. Karaşaydık. Kuvat. Kuvat. Dur kaçma da. Kaçma. Hava. Hani 5 yıl ha? 5 yıl. Yadında mı o 5 yıl oldu lan o? Şu kadar tıptırmayan biliyor musun? Men seni götürüp barmadık yerim almadı o. İlini can eder, ilin uçuk. O öydekini çelip çoğra saldır koydun ha o. Ben 5 yıl bere. O çıkar şu an. Çıkar diyen şu an. Olsan pulum var versene ha. Pulun bolsun bolmasın kızıklı değil o. Şu an çıkar. Birinci ulan yağdayı. Sonra men yani bunlarda yaşap gör. Pulum molon neme. Kaçı almay. Oğudan qaydanma bilýär. Oğudan qaydan şäherde işledim. Dostamyr 4-5 tan magazyň açdym. Firma açdym. Elitkadan jaý aldım. Aber toy etdim, öýlenim. Men bilýän närzin öýlenim bir başlanan emmetin çağır, başlanan bagatyny ödüm bilýän ha. Bir wagtyn çağırdan ömrüm aýdym dinlemedýär edýärler ha. Maşina almaly boldy. Öýdäken menem maşina durjak diýip, ola maşina alır da ha. Bir bana dansat däl ha. Öýdäken oğlanjysyna ödüm öýürdüm ha. Bir dünýäniň iň wägsi täze iPhone 15 Pro telefon çykypdyr. Şonu almana bardım. Özüme aldım birini 200 lartılık hamidi. Öýdäken 128 alıp berdim ben meňe bu noşman ýorma pesini alıp berdim diýip. Nime şu bahar aladan nädip men öýdäken 200 lartılık alıp berip kam bana dedi. Senem gelip mene 500 manat diýip. Tamam, bilmändim belli kıyımlı ýaşap görürdüm ana. Ben näme kömek etdilerken kuýnemy borsa gaýrat şunu näme daýsam şunu satyp gerek ularsın da. Sağ ol dost. Ýöne men pullardan beren dost. Yo gerek. Gale men bara şu kömek bolsun sana. O kıyımlı agyrny ýaşaýan gaýrat. Ýene bir gerek bolsa habarlaşalım bolýarmy? Doğru, azak gelme. Yo nomerimi duruversin. Başka. Ýöne kösenme bırak. Yok. Bolýar, sağ ol.